Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem musulman doganlar, geçen jelesedäki bäsleň yzy aramyzda hormatly tagsyzlaryň biri Wehhabiler şefaata müňkürdir. Wehhabi bolan jemaat enbiýalar, öwliýalar, şöhedalaryň şefaatyny kabul etýän däldir. Biz olaryň şefaatyny kabul etýäs. Şo taýdan olary çagyrmaklyk, sygynmaklyk bu ähli-sünnetiň agydasydyr diýip, şu forum bir syry kepleri aýtdy ki, haýygatynda adamyň ýüregi agyrýar şu Hudaýyň bendesiniň aýdan keplerinden. O näme diýip, hiç bir adam, hiç bir musulman, hatdaçy siziň wehhabi diýip tanaýan adamlaryňyz ki, olaň jamaty ýok biziň aramyzda. Siziň şu ýüzeýüz wehhabi diýen adamlaryňda hiç bir musulman şefaata müňkür däl. Şefaat diýenleri näme musulman doganlar? Şefaat diýenleri Pygamber sallam öz aýdan kefi. Şefaat diýenleri ertir kyýamat güni Allah Taalanyň ýanyna imanly adamlar barjak, günah kebirä murtekep bolupdyrlar. We şol günah kebirä murtekep bolan soňra Allah Taala ol günäkär adamlary bagyşlamaklyk özünde bir erada bar. Ştada, Olary ki bagyşlajak, arada pygambaryň-da derejesini galdyrmadan çürim, şehitleň, ulamalaň we başgaky hafyzy Kuranlaň derejesini galdyrmadan çürim, şolara-da bir makam, makamy şefaat berip, Allatagalaň izni eradasy bilen olar-da şefaat edip, şolaň günäleriniň bagyşlanmagyna sebäp boljak. Nälekim hadysda gelýär, Şefaati li ehlil kebaire min ummeti, Meň şefaatym kim üçin boljak? Men öz ummatymdan her kim günah kebirä murtekep bolan bolsa, şu dünýeden imanly giden bolsa, meň ummatymdan saýylsa, pes şoňa meň şefaatym boljak diýipdir. Pes musulman dogan, hiç bir musulman şefaata müňkür däl. Şefaat bir sabyt zat. Gürrüň ýok boljaklygyna. Emma şefaat pygambara Kurandan, hadysdan mutawatyran şu pygambaryň şeýle bir makama eýe boljaklygy bu bir sabyt zat. Emma şefaat diýenler haçan bolýar we näporun bolýar? Wukuwy şoň haçan boljak? Wuku musulman doganlar kyýamat güni boljak. O tada-da pygambar öz başyna şefaat edip biljek öňünden geleni belki Allah Tagalaň izni eradasy bilen Allah Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem şefaat etjek. Inälekem Ol kyýamatyň dessanynda aýdylýar, kyýamatda o bir wakaýa boljak. Näme waka ýaňky Hezreti Adam aleýhissalamyň ýanyna adamlar barjak. Heniz hesap-kitap başlygsyz adamlar haýyr-heläk. Kim kimi, ene ogly bilenak, ogul enäni bilenak, ata ogly bilenak, her kim başagaý öz ýagdaýy bilen. Adamlaň hemmesi, nauzubilla, Hudaý saklasyn ryswaçylykdan dünýede-ahyratda. Adamlaň hemmesi ýalaňaç boljak diýdi. Hezreti Aýşe razyýallahu anha enemiz sorady, Ýa Resuly Huda, adamlar kyýamat güni ýalaňaç boljak hesaby-kitapda, meýdany haşrda, Ýa Resuly Huda, adamlar bir-birini gözlemermi diýdi. Onda eý Aýşe diýdi, iş mundan gyn diýdi. Iş mundan beter gyn ýaty diýdi. Adamda o tada ýagdaý boljak däl bir-birini gözlemäni. Öňünde ot dur. Öňde jennet dur, jähennem dur. Näme boljagy belli däl heniz. Ine kem bäş dagadan oda girseň giramaly. Ebedül-ebed jähennemde ýansaň ýanamaly. Eden işleň kabul ediljek, edilmejek belli däl. Iş mundan gyn ýatyr diýdi. Adam o tada howselesi bolsun, adam bir-birini gözlesin diýdi. Osam şo taýda Allah Taala adamlar, adamlar şular näme etjeklerini bilmäni öňçäk Adam aleýhissalamyň ýanyna barýarlar. Adam aleýhissalam diýýär, men-ä şol iýmeli bagdan iýdim. Hudaý Taala asy boldum. Siz gidiň Nuh aleýhissalamyň ýanyna. Nuh aleýhissalamyň ýanyna gelýärler. O-da uzur etýär. Ondan soňra Ybraýym aleýhissalamyň ýanyna, o-da uzuryny aýtýar. Soňram gelýär Isa aleýhissalamyň ýanyna. Şeýle arka-arka gelýärler, ahyr Pygamber aleýhissalamyň ýanyna gelýärler. O Pygamber aleýhissalam maňlaýa seždesini goýup, Känden kän doga edip, ahyrda Allah tarapdan emr bolýar, sen başyňy galdyr. Dile, beriljek saňa diýilýär. Şefaat kyýamat güni zuhura geljek. Waka boljaklygy şo tada. Pygambaryň şeýle bir makamda boljaklygyna hiç bir şek-şübhe ýok. Emma musulman doganlar, şu şu wagt däl, belki kyýamat güni şu bir boljak zat. Inälekem şu kitap, Allama Turpoççy rahmetullahi aleýhiň kitaby. Garny heftumda, 700 ýyl mundan owal ýazylan kitap şi. Şu tada, Sefeýi dibisli şişinde El-Mu'temed fil Mu'tekadde Pygamber aleyhissalatu vesselamyň şefaatiniň hakynda aýtýar, We şefaati Resuly Huda sallallahu aleýhi we alihi we sellem beraýi murtekebani kebair az ummet der ruzy kyýamet sidgy rast est. Dogry şefaat etjek. Emma haçan boljak? Kyýamat güni boljak. Soramda sekiz forum. Sekiz now şefaat Pygamber aleyhissalatu vesselama sabyt edipdir ki ertir kyýamat gün Pygamber Huda şeýle-şeýle zatlara, derejäň galmaklygyna, azabyň azalmaklygyna we şoňa meňzeş başga zatlara näme etjek Pygamber Huda şefaat etjek diýipdi. Inälekem gözle özümiz her namazdan azandan soňra biz doga etýäs. Pygamber Huda hadysda aýdypdyr, Salullaha liyel wesile menden mene maňa menden çürim Allahdan wesiläni diläň diýipdir. Fe inneha derejetun fil jenne, şu wesile diýenleri jennetde bir dereje şi, la yenaluha illa abdun wahidun. Ol dereje ki wesile bolsun oňa hiç kim ýetmer, meger bir bende şol makama eýe bolar. We erju minallahi en en yekune huwe ene. Men umydym bar Allahdan ki şol bir nefer men bolaýyn diýdi. Şoňa näme diýilýär? Şoňa makamy şefaat diýilýär. Şol makamy şefaaty Pygamber aleyhissalatu vesselam diýipdir ummatyna siz şol maňa doga ediň ki men şol makamy şefaata eýe bolaýyn. Dogasy näme? Inälekem azandan soňra doga etýär. Allahumma rabbi hazihi da'wati tamme we salatil kaime ati Muhammedinil wesile. Şol Resuly Huda makamy wesiläni ber. We ba'athu makaman mahmudan allazi wa'adte. Şol makamy mahmud şefaaty kubra, makamy şefaaty sen şoňa berjek diýdiň ýa Allah, şoňa şony ber diýip biz doga etýäs şu günki gün. Pes eger şol şu günki gün pygambar şoň şefaatyň eýesi bolsa we şol şu wagt waky bolup duran bolsa, pes pygambere ber diýip dilemekligiň näme manysy bar-a? Hadysda gelýär inälekem, Ruhul Beýan, jeldi do, sefeýi sisedi ýazde, aýe, si o penç. Ştada gelýär ki, Pygamber Huda diýipdir, Her kimi ki, azan çekilenden soňra, şu Allahumma Rabbi hadi da'wati tamme we salatil kaime, ati Muhammedinil wesilete vel fazile diýip, Pygambere maňa diýipdir Pygamber Huda, maňa şu magam wesiläni dilese, şu magam şefaatyň hakynda maňa doga etse, Hallet lehu şefaati ýewmel kyýame, pes meň şefaatym şol azandan soňra doga eden adama bolar şo diýipdir. Haçan boljak musulman doganlar? Kyýamat güni boljak. Inälekem Meşkatda we Muslimiň özünde-de, Muslimde bap getirýär. Babu ihtibaun nebi da'wete şefaati li ummetihi. Pygambaryň öz şefaatyny basyryp goýmaklygy kyýamatdan çürimdi. Muslimde de jeldi, e, Mişkatda da jeldi do, Ponsede sefe 504-nji sefesinde ikinji jildinde Babul Hawd we Şefaada gelýär. Pygamber sallam şeý diýipdir: "Likulli nebiyyin da'wetun mustajabetun yed'u biha." Her bir pygambere şu dünýede bir kabul edilen doga bar. Allah şoňa bir doga etmeklige ejaza beripdir. Şo dogany men kabul etjek diýipdir, Allah söz beripdir. Her bir pygamber şo dogany etdi. Ve inni ihteba'tu da'wati şefa'aten li ummeti yevmel kıyame. Emma men şo bir dogamy ki Allah şony men kabul etjek diýip wade beripdir. Şony kyýamat güni öz ummatymy şefaat etmeden çürim. Men Allah pygamber Hudaý men basyryp goýdum şony diýip. Biz şu taýda musulman doganlar, şefaat diýenleri ne tena Pygamber aleyhissalama sabyt. Ulamalar ba, şuhadalar ba, ýagşy adamlar ba, hafyzy Kuranlar ba. Şoňa meňzeş başga kän adamlar Allah Taala magamy şefaat ertir kyýamat gün beripdi barahym. Şu forum olar şefaat etjek. Emma wagtyky şu wagt şefaat heniz wukuwa gelenak. Heniz şu bir zuhura gelenak, şu günki biziň çagyrmaklygymyz ýa falany meni şefaat edeweri, ýa falany meň dadyma ýetişeweri, ýa falany menden Hudaýdan diläp alaweri diýmekligiň näme manysy bar-a? Şu makamy şefaata, şu biziň azandan soňra etýän dogamyza dogry gelmeýär. Allah Taala hemmejigimize towfyk amel bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.